Ilime tanadyp türkmen galany, Gurup ýördi gülki atly galany. Gülki bilen ýeňerdik biz derdi-belany, Nury yşka gidensoň gülkim ogranyp gitdi. Käbir goşgulary gurşunly kenek, Käbir goşgulary oýundyr henek, Beýikleri soň duýanyň biderek, Diýip Kerim şahyr jowranyp gitdi. Aýdyma mukama baý bolan pendi, Uly garly kiçi garly ýok indi. Ödenýaz Nobat bagşy gerekdi şindi, Olaram rowaýata öwrülip gitdi. Hatamtaý deý dünýäň baýlygyn döküp, Berberler ýurdunda Alyny satyp, 40 dessany bilen Gurt Ýakup Şamda başlap daňy ataryp gitdi. Han saýlady Tejen, Ahaldyr Gerkez, Görkez seň sungatyň ilime görkez.